misiniz lütfen? Hoş geldiniz yeni Bu wagt 2 gatdyr. Ýo şu wagt näde 28 bolduň sen? Uruldyň ses. Kimden urulaýyn o? Näme samsyk gurlaýaň sen? Malika. Islam. Malika jezalydyr. Jezalydyr. Näme jeza? Men utulsam häzir maýkamda adymy çykaryp şu taýda tans oýnap berýän. Muňa seret, Malika näçe manada gidýäň diýýär. Dogan seň ejeň näçe manada gidýän bolsa menem şonça manada gidýän. Bolýar şolary okamasana, okama şolary. Aýtman. Bolýar men diňle. Men diňle. Häzir men utulsam a pol maýkamda adymy çykarýan, striptiz oýnap berýän. Oh jana, aha. Sen tursaňam, sen tursaň näme etýäň? Seni zinkaka zinkak. Men sen tursaňam näme diýsem etýäň? Agşam agşam efirden, ýo agşam üçde efirden soň WhatsApp-dan jaň atýan wideo wizden, ondan soň näme diýsem etýäň? Esa merhabalar diýe ben. İnsan şey bu ben Malika diye ben. Arkadaşlar ekran tıklayabilir misiniz? Hey hey akıllı ol edepsizleşme edepsizleşme ýuwaş ol. Ay senin oran edepsizlik yapıyor. Ben kupkuru oturuyorum burada. Edepsizleşme. Menem gury, menem gury, men menem gury, bizem şo. Evet 3 2 soruyorum. Arkadaşlar ekrana çift tıklar mısınız? Baş geldi, aýdyş geldi. Gaçyp gitjekdirin, gelip gelmäkä baş geldi diýseň çykyp gitjekdirin. Chat 3 Baş, 2 iyi mi? Efir diyor. Men başlygy dawno göremok, bilemok. Başla bu. Arkadaşlar- E, utul. Yo utulsaň başla blok etýärsiň. E jeza berýär. Chat Etjek utulsa başla ya. blok. Aý dawam edesi gel. Etjek ya. Takaza like. Häzir utulsa goý jeza berjek. Arkadaşlar ne için ekran çift tıklanız yoklar ya? Ekrana Evet. çift tıklayın ayol. Başlyk muny gowjamdan beter muny gowy görýändir chat gowjamdan o gün 500 k atdy. 500 k atdy iki gözüm bilen gördüm utuldurmajak bolup. Gowjam ikinji bu birinji. Bu birinjidir gowjam. Gowjam soňky dämi sen birinji dämi? Ayo ben hiç haýsamda. Bilemok. Gara chat habarda panda spasibo. Daway Arkadaşlar chat. ekrana çift tıklayın. Islam, gowmy ýagdaýy? Halim hoş geldin. Gowy. Gowy Gowy däl habar şu. alýaňmy ara? Şu wagt- Şu wagt gowy Arifden däl. habar alýan. Git git tur tur menem baş toýda diýip. La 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 soňky soňky gezek haçan toýa gitdiň? Soňky gezek ana aýyň 27-sinde. Bu gün näçe saý? Bu gün bir aý sen täze gidipsiň o näme dogry men opş toýa gitmänime 5 aý boldy. Seni urupdyrlar diýýärsiň. Kim urdy nätsin? Eý hakyky toýa gitdim men haýwan men hakyky toýa gitdim. Hakyky toýa buňa gidemok. Chat, üçi gyz, üçi gyz. Melika jezalyr, gülen bolup oturma, jezalyr. Men aýdaýyn. Ýo näme jezaly? Çüllim janym gowmy ýagdaýlaň? Öwi men hakyky toýa gitdim jebaba. Ýo. Aý bolýa. Lada spasibo lada. Hä? Arkadaşlar ekrana может bu tıklarsınız. Ýok, gyý, o zat ýat bolup gitdi. Ýat nälik ýat bolýa gyz bolsaň bolýa oglan bolsaň düşün gyz bolsaň ýat bolmaly zat däl o. Ay, Oglan bolsaň naborot gowudyr diýip pikir edýän-eý. Ýok kyn o. Skidkada sawun Chat şampuň üçi hemme gyz. zat bar. Meselem haýran Üçi bolýan. gyz bas bas. Ýa-da şu kadar. Lada. Geçme. Düşüşlerim çok fazla Merhaba kardeşim, merhaba merhaba nasılsın? Okey, häzir häzir utýan ha. Ha. Ma maňa ondan maňa da, kamera daşlaşdyrýan prosta şey şey diýýän prosta gözi prosta kamera daşlaşdy. Şeýle 10 gezek 10 gezek eýle beýle ýöräp berdi boldy. Boldy aja şol görse-de doýýar-da şu açykdan uçdy. Sen götüme görkezeyinmi? Götüm, e, samsyk men esti men gözüm men obşe efir men bir taýda men özüm üçin efir edem men bärden bir manat pulam gazanamak men bir hiç zat maňa gyzyk efir obşe maňa gyzykly ýeri ýok. Ýöne şu taýda bar meni gowy görüp gollaýan men barmakçylar mine şu aý 800 900-ni köpelip başladylar ýaňa ýarym sagat gel. Men şolar üçin efir etýän şo hemme zat şolar üçin. Chat taýynmy siz? Hawa, hawa. Chat barmakçylar üçin taýynmy siz? Dogry dogry. Dogry basa tabaý. Men şolar üçin Malika ynan maňa menä efir ýap tiktok ine ul akkauntym gitdi 150 müň maňa müň ýyl içinde näçe ýygnan pulum gitdi bar ban şody meselli ban boldy her kime Hawa şo efir efir şo şo akkaunt bilen islamam gitdi de hä. Akkaunt islamyňkam gitdi islamyňky dagy islamky aý üç aýa boldy islamyňkyň gidenine. Islamyňka islamyňky hiç bolmandyra gitsin. Gidere hiç bolmandyra nirä gitsin o ýok zat. Bar bolsa-da bor diýýäs ýog-a how. Onam bäri bolup remen dakan bolup remen näme güý remen näme. Ýok, ýok diýme, presa, spasibo, presa, da, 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 Nähili ýok Islamyk? Bar göreýin-la deme. Uý, jezany çek-de. E, oýnam jeza bolmaýsa? Ýok, ýok, abi şoň gerek. Moda görkez. Eňde men men sen fason. Ýok. Öý sen men fason bilýäň. Ýöne şeýle, men täze iş açjak, men täze otel açjak, şonda şoňa ýörite täze gyzla gerek şo. Men täze iş açjak, men täze otel açjak, ýok zady bar etjek, islamkyny tagam ýok, şony-da dikip goýberjek, şo näme? Ýöreýşiňi görjek, nälik, mysal üçin, seni alsam boljakmy işe? Şeýdip. Menden işçi adam bolmaz ki. Bolýa şu göreýli ýa belki bor. Gaýtam gowy işleýänsiň sen. Bor. Aý ony barlap göräýmeseň. Bar bar. Aý ýok oýnaýan jeza bolanok. Arkadaşlar ekrana çift tıklaýyn ýa. Bolýanda bol. Musoryň içinde oturyp aýdym aýdyp otur. Bol musor bedrä giräý ony efekte. Dur. Gowy aýdym aýdyp bereýin sana. Oň gyzlardan pul diläp ýörme. Aýdýa kim menmi? Samsyk gürlemäň estagfurallah. Gyzdan pul. Açanok efektleri nirde? Dur tapyp bereýin. Nirde efektler? Dilini al. Hawa tapyp beräýdä. Şul efekt. Nirde? Bar agzyma gowy sözi gelýär-de şu wagt. Ýa-da bar. Erbet oturtdyraryn men seni şo taýda soň. Şunda otur bana aýdyma. Ýo indiki jeza ýöne berjek Malika indiki jeza. Diňir diňir dutarym turup gitdi. Doňduň sen ha doňduň doňduň. Mariçka geldi. Doňduň. Ýa men doňdum aýtsa. Iso. Doňduň doňduň ha efekt aýyp. Hä indi şu wagt düzeldi okey. Chat 10 sany gül 10 gül 10 gül chat 10 gül 10 gül 10 gül. Islam, islamçik. Çille berek. Aý dur aýdym aýt men. Sen gene diňdir tutar. Çille berek. Bar aýt bersen aýdy täze. Çille berek islamym dan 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 oynap gitti dan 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 dan. Arkadaşlar ekran çift tıklayın. Ne ne oynap gitti? Oyuncak. Ay bularam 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 gelipdir. Daş töwerimdäkiler ýetmän ýa Bunlaram gelipdir-ä, bularam meň yzymda. Alaý gabyr bol diýýär. Arkadaşlar, e men İslamy utmaly. Karoç dur İslam men seni utup görkezjek. Arkadaşlar men İslamy utmaly. Sen utmysan. Oýun däl serediň. Men 5 gün efir açamok. Men İslamy utmaly. Baş gelmez aly bilmeýän. Chat. 3 x. Men nerwimi oýnama häzir paýlaşýan gelýär başlyk. Ýöne paýlaşjak däl. Mergen spasibo Mergen prince Ondan chat. soň bazara bardym 3 x at 3 aldym. x bas bas Gyzymyň ady. bas bas chat bas bas bas. 3 at 3 at. Arkadaşlar ekrany çift tıklaýyn. Daway. Olmady daway, daway. telefonyňy oklaýyn şol aýdymy aýtma diýýär. Ýöre çekindik Mergen spasibo Mergen. Sen üç gat şu gat näme atýaň? Daway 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 daway. Üç kız üç kız üç kız Mergen prens. Prens spasibo prens prens. Prens sen 28 haçan bolduň-a mende bolduňmy ýa? Men görüp düşünişip ýetişmän otyr şu hälden bäri. Awa Islam häzir 28 bolda, nämäň düşünýä? 28-e çenli atylan žetonlar kime gitdi? Saňa näme nirde boldy, hä? Saňa näme? Nirde o men Ýo, sen düşünmediň şu wagt. Ýo, hä, düşündim, düşündim.